Bir ýurtda zenan bagtly bolsa, onuň çagasy-da bagtlydyr. Çaga bagtly bolsa, o ýurt-da bagtlydyr. Ýöne gynansagam, biziň ýurdumyzda ikisem ezilip gelýär. Iň köp kynçylyklary zenanlarymyz we çagalarymyz görýär. Biziň jemgyýetimizde iň köp kynçylygy görýän zenan maşgalalar we olaryň çagalary. Şonuň üçinem Biziň ýurdumyz bagtly däl, parahat däl, asuda däl, adalat ýok. Aýallaryň bagtly bolmagy jemgyýete nähili täsiri bar? Aýallaryň bagtly jemgyýetiň özenini emele getirýän çagalaryň ösüşine we bagtyna gönüden-göni täsir edýär. Bagtly, sagdyn adamlar bir ýurduň gelejegi üçin aýrylmazdyr. Aýallar güçli goldaw berýän we parahatçylykly bolanda, bu aýlaw jemgyýetde onuň netijeleri döredýär. Elbetde, aýallaryň bagty we abadançylygy jemgyýetleriň sütünleri hasaplanýar. Aýallaryň bagtyna täsir edýän faktorlar, bilim, ykdysady garaşsyzlyk, saglygy goraýşa elýeterlik we jyns taýdan deňlik. Bu ugurlarda aýal-gyzlary goldamak, şahsy we maşgala derejesinde bagty artdyrýar. Bagtly aýallar çagalaryna has sagdyn ýol görkezip bilerler we özlerine ynamly adamlar hökmünde ösmegine goşant goşup bilerler. Çagalar jemgyýetiň gelejegini emele getirýän şahsyýetlerdir. Bagtly çaga akademiki we jemgyýetçilik durmuşynda has üstünlik gazanýar we daş-töweregine onuň daş-töweregine onuň täsir edýär. Bu uzak möhletde bir ýurduň sosial we ykdysady ösüşini goldaýar. Bir ýurtda aýal-gyzlaryň we çagalaryň bagtyny üpjün etmek üçin jyns deňligi syýasaty, elýeterli bilim we saglygy goraýyş hyzmatlary, aýallaryň telekeçiligini goldamak ýaly ädimler möhümdir. Mundan başga-da, içerki parahatçylyk we goldaw gurşawy bu prosese onuň täsir edýär. Aýal-gyzlary bagtly durmuşda ýaşatmak üçin köp faktorlar bar. Ine, bizem TAGA guramamyzyň adyndan şu ýerde näçe gezek Kanalymyzda okap geçdik maksatnamalarymyzy. Täze Türkmenistanda aýal gyzlaryň gowy durmuşda ýaşamagy üçin maksatnamalarymyz bar diýdik. Ýöne eneler haçan bagtly bolup bilerler? Ýa-da çagalar haçan bagtly bolup bilerler? Haçanda çagalar enesiniň ýanynda, enelerem çagasynyň ýanynda bolanda bagtly bolup bilerler. Biz şu ýerde gepleşiklerimizde näçe gezek ene çagalaryndan aýry galan eneleriň psihologiýasy hakynda aýdyp geçdik. Maşgalasyndan, çagasyndan aýry galan eneleriň. Ýöne enesinden aýry galan çagalaryň psihologiýasy nähili bolýar? Şularyň durmuşy nähili geçýär? Şular hakynda aýdylmady. Şular hakynda men birazjyk aýdyp bereýin. Ýurtuň içinde çagalar hem enesiz, hem söýgüsiz ulalýarlar. Enesiz we maşgala söýgüsi görmün ulalan çagalaryň jemgyýete täsiri. Söýgüsiz ulalýan çagalar gynansak-da käbir ýaramaz netijelere duçar bolup bilerler. Ine mümkin bolup biljek täsirler. Duýgy kynçylyklary. Söýginiň we ünsüň bozulmagy. Çagalaryň emosional ösüşine ýaramaz täsir edip biler. Bu çagalar özleriniň ähmiýetsiz, ýalňyz we ynamsyz duýup bilerler. Özüne hormat goýmazlyk. Söýgi almaýan çagalar özlerine bolan ynamy we hormaty ýitirip bilerler. Olaryň özüne bolan ynamy peselip biler we özlerine ýeterlik däl duýup bilerler. Sosial gatnaşyklarda kynçylyk. Söýginiň bolmazlygy çagalaryň başgalar bilen sagdyn we howpsuz gatnaşyk gurmagyna kynlaşdyryp biler. Ynamy bolmadyk çagalar dost tapmakda kynçylyk çekip bilerler we sosial gatnaşyklarda özlerini howpsuz duýup bilerler. Özüni alyp baryş meselesi. Söýginiň bolmazlygy çagalaryň agressiw, pitneçi ýa-da yza çekilen hereketlerini görkezmegine sebäp bolup biler. Bu çagalar emosional zerurlyklaryny gatnaş kanagatlandyrmak üçin negatiw gylyk-häsiýetleri ösdürip bilerler. Akademiki üstünlik, Söýginiň we goldawyň bolmazlygy çagalaryň mekdepde üstünlik gazanmagyny kynlaşdyryp biler. Höwesli we üns merkezinde bolmakda kynçylyk çekip biler. Bu bolsa akademiki görkezijilerine ýaramaz täsir edip biler. Psihologik meseleler, Söýgini kabul etmeýän çagalar soňky durmuşynda depressiýa, alada we beýleki psihologiki kynçylyklara sezewar bolýarlar. Elbetde bu täsirler hep her bir çagada birmeňzeş görüp bolmaz we bu ýaramaz täsirler goldaw şertlerinde azaldyp bolar. Çagalaryň sagdyn ösmegi üçin söýgi we ynamdan doly gurşawda ulalmagy möhümdir. Ine ildeşler, bizler zenanlar, eneler, atalar şu ýerde gürrüňdeşlikler geçirýäs. Çagalarymyzdan, maşgalamyzdan aýry bolanymyz üçin şu özümiziň duýgularymyzy aýdyp geçýäs. Ýöne çagalarymyzyň duýgularyny bilmeýäs. Çaganyň nähili duýgusy bar diýip. Taşlap gaýtdyk. Bu çaga nähili durmuşda ýaşaýar, nähili duýgulary bar. Ine hazir okap geçdim. Bu çaganyň adam bolup, şahs bolup ýetişmegine gaty uly täsiri bar. Gaty gyn. Bu çünki bir döwletiň gelejegi çagalar, neslimiz. Ileride şular alyp gitmeli çagalar bizeniň döwletimizi. Ýöne gynansagam ine görýäňiz okap berdim hazir. Çagalaryň psihologiýasy gaty bozuk. Bärde bizleriň ene-atalaryň psihologiýasy gaty bozulan. Ýurtuň içindem çagalaryň psihologiýasy bozulan. Bu ýurtuň geljegi şu çagalara bagly. Şu çagalara indi biz nähili edip ynanyp bilýäs ýurdumyzy, gelejegini? Şonuň üçin enelere ýüzlenýän. Eneler, beliňizi berk baglaň we çagalaryňyzyň gelejegini düşüniň. Çagalaryňyzyň gelejegini düşünseňiz, ýurduňyzyňam gelejegini düşünen bolýaňyz. Biz özümizem, çagalarymyzam bagtly ýaşatmak biziň elimizde ildeşler. Çagalaryň bagtyny üpjün edýän köp faktorlar bar. Söýgi we mähir. Çagalar maşgalalaryndan we töwereklerinden söýgi, mähir we kabul edilende özlerini arkaýyn duýýarlar we sagdyn emosional ösüşiň esasydyr. Saglyk we iýmitleniş. Beden saglygyny yzygiderli barlaglary we ýokary hilli saglyk hyzmatlaryny goldaýan ýeterlik iýmit olaryň bagtyna gönüden-göni täsir edýär. Bilim we okuw. Gowy bilim olaryň bilesigelijigini ösdürýär, pikirlerini aýtmaga mümkinçilik berýär we gelejekdeki üstünliklerini goldaýar. Oýun we dynç alyş. Oýun oýnamak çagalaryň döredijiligini we jemgyýetçilik ukyplaryny ýokarlandyrýar. Oýunlardan we gyzykly durmuşdan doly durmuş olaryň bagtyny artdyrýar. Howpsuz gurşaw. Özüňizi howpsuz duýmak çagalaryň akyl we beden saglygy üçin möhümdir. Maşgalada parahatçylyk, söýgi we düşünişmekden doly maşgala gurşawy çagalaryň stres we alada derejesini peseldýär. Goldaw gatnaşyklary. Onuň we goldaw berýän dostluklyk dostluklar sosial endikleri ösdürmäge we özüni özüne bolan ynamyny ýokarlandyrmaga kömek edýär. Öz sesini tapmak. Çagalar öz pikirlerini aýtmak erkinligi bermek we gyzyklandyrmalaryny öwrenmekde goldaw bermek, özlerini gadyrlaryny güýçlendirýär. Bu faktorlaryň hemmesiniň çagalaryň bagtly üçin deňagramly bolmagy möhümdir. Jemgyýetleriň bu elementlere berýän goldawy sagdyn we bagtly ösmegine goşant goşýar. Çagalar ýurduň gelejegi. Elbetde dogry. Çagalar gelejegiň özenidir. Sagdyn, bilimli we bagtly adamlar bolup ulalansoňlar bir ýurduň sosial, ykdysady we medeni ösüşine goşant goşarlar. Çagalaryň durmuşyna maýa goýmak, aslynda bir ýurduň gelejegine maýa goýmakdyr. Bilim, saglyk, söýgi, gurşawy we deň mümkinçilikler olara doly mümkinçiliklerine ýetmeye mümkinçilik berýärler. Ösen demokratik döwletlerde çagalaryň has gowy gelejegini üpjün etmek üçin haýsy çäreler görülýär? Ösen demokratik döwletlerde çagalaryň has gowy gelejegini üpjün etmek üçin dürli ugurlarda dürli syýasatlary we taslamalary taýýarlaýarlar. Bu ugurda köplenç görülýän käbir möhüm ädimler, Bilimde deň mümkinçilikler, Ösen demokratik döwletlerde çagalara ýokary hilli bilim bermek köp ýurtlaryň ileri tutulýan maksatlaryndan, maksatnamalaryndan biridir. Bu nukdaýnazardan mekdeplerde gowulaşdyrmak, tehnologiýa elýeterligi we mugallymlary taýýarlamagy güýçlendirmek ýaly ädimler görülýär. Saglyk hyzmatlary. Ösen demokratik döwletlerde sanjym kampaniýalary, enäniň we çaganyň saglygy maksatnamalary we ýeterlik iýmitleniş taslamalary ýaly çagalar üçin saglyk hyzmatlaryny gowulaşdyrmak üçin köp çäreler amala aşyrýar. Çagalaryň hukuklaryny güýçlendirmek, çaga zähmeti, mejbury zähmet we zorluk ýaly meseleleriň öňüni almak üçin kanuny düzgünler kabul edilýär we bu hukuklaryň durmuşa geçirilmegi üçin gözegçilik mehanizmleri döredilýär. Çagalar üçin sosial goldaw maksatnamalary, az girdejili maşgalalara maddy goldaw bermek, mugt nahar programmalary, gündiz hyzmatlary we ýaşaýyş jaý goldawy ýaly syýasatlar çagalaryň durmuş derejesini ýokarlandyrmak üçin durmuşa geçirilýär. Tebigy betbagtçylyklara we howa krizisine garşy çagalar Käbir ýurtlar çagalary tebigy betbagtçylyklardan we howa krizisinden goramak üçin taslamalary we bilim maksatnamalaryny taýýarlaýarlar. Daşky gurşawy habardar etmek Tagallalary, esasanam çagalara has durnukly gelejegi üpjün etmek tagallalaryny bir bölegidir. Psihososial goldaw we ýolbelet hyzmatlary, çagalaryň akyl saglygy barada alada edýän köp ýurt ýolbelet hyzmatlary, terapiýa goldawy we stres dolandyryş programmalary ýaly ädimleri durmuşa geçirýär. Medeni we sport çäreleri, sungat we sport çäreleri çagalaryň beden we akyl taýdan ösmegine goşant goşýar. Şol sebäpli köp ýurt çagalaryň şeýle çärelere elýeterligini artdyrýar. Ine ildeşler, ösen döwletleriň maksatnamalary ine şuň ýaly çagalar üçin. Bizem geljekde çagalarymyz üçin, aýal-gyzlar üçin şunuň ýaly maksatnamalar goýduk öňümize. Bulary kanalymyzda belläp geçdik, okap geçdik. Täze Türkmenistan Jumhuriýetimiziň iň öňde goýan maksatnamalaryndan biri eneler we çagalardyr. Bizler ine näçe ýyldan bäri aýdyp gelýäs, gepleşiklerimizde aýdýas, özara gürrüňdeşliklerimizde aýdyp geçýäs. Uly güýç bolup dur. Eneler çagalaryndan aýry, eneler, atalar daşarya çykdy. Çagalar içerde galdy. Näme diýes, çagalarymyzy bakmak üçin çykdyk. Çagalarymyza bagtly durmuşda ýaşatmak üçin. Bagt näme dep düşünýäs? Öý gurýas, maşyn alýas. Ýa bolmasam öýlendirýäs, toýuny edip berýäs. Okutýas. Şuny bagt dep düşünýäs biz. Biziň milletiň düşünjesi şu. Jemgyýetiň. Ýöne aslynda bagt o däl. Haçanda çaga bagtly bolýar? Haçan bagtly bolýar? Enesi bilen, atasy bilen ulalan wagty bagtly bolýar. Söýgi söýgi alyp ulalanda bagtly bolýar. Atasynyň, enesiniň mährini, söýgüsini alyp. Ýöne gynansagam biz ony berip bilemizok. Bir çaganyň şahs, ýagny adam bolup ýetişmesi üçin söýgi möhüm eken. Okap berdim ine ildeşler. Çagalarymyzam geljekde bizeriňki ýaly daşary ýurtlara çykyp gul etmek üçin ýetişdirmeli ildeşler. Öz ýurtunda parahat, erkana ýaşasyn çagalarymyz. Men muny her gepleşimde aýdyp geçýän. Bu bizeriň elimizde bu zatlar. Çünki topragyň, Watanyň eýesi bizler, ýagny halk. Bizleriň çagalarymyz, bizleriň gelejegimiz bu ýurtuň eýesi. Indi size sorak, hormatly ildeşler, hormatly ene-atalar. Siziň pikiriňizçe, geljekde çagalara has güýçli şahsyýet bolmakda haýsy ädimler has täsirli bolup biler ýa-da haýsy ädimleri atdyňyz? Bu meselede pikirleriňiz bar bolsa paýlaşsaňyz gaty begenerdim. Kommentariýalarda ýazyp geçseňiz ildeşler. Çagalaryňyz üçin, geljegi üçin näme etdiňiz? Geljek üçin nämeler hazyrladyňyz?